Türkmenistanda soňky 2 ýyldan gowrak wagt bäri bahasy durnukly saklanan çilim iýun aýyndan bäri gymmatlap başlady. Bu barada Azatlyk radiosynyň habarçylary anonim şertlerde habar berýärler. Ozal bir däne çilim hususy dükanlarda 2 manatdy. Ýöne geçen aýyň başlaryndan bäri onuň bahasy 3 manata çykdy diýip habarçy Aşgabatdan habar berdi. Onuň maglumatlaryna görä ýurtda ortaça aýlyk 800 000 manat aralygyny we şol sebäpden az girdijili adamlar çilimi gutusy bilen näldi dänelep satyn alýar. Döwlet dukanlaryna çilimin gutusy 30 manat, hususy dukanlarda häzirki wagtda onuň bahasy 60 manat diýip habarçy aýtdy. 10-njy iýulda Azatlyk radiosynyň ikinji habarçysy Aşgabatda soňky wagtlarda çilimin bahasynyň 2 esse gymmatlandygyny tasdiklady. Döwlet dukanlaryna çilimin bahasynyň arzanlygyna garamazdan olardan çilim satyn almak aňsat däl. Sebäbi çilim satýan döwlet dukanlary şäheriň daşyna ýerleşýär we olarda da el mydamy eli ýeterli däl diýip habarçy aýtdy. Galy bersede onuň maglumatlaryna görä döwlet dukanlary çilimi çäkli görnüşde her adamy 2-5 gutudan satýar. Şu wagtda içerli çilim her ele çäkli görnüşde satylmaýardy. Bularyň ählisi ýaňy ýakyna girdilen çärelerdir diýip habarçy aýtdy. Onuň çilim çekýän ençeme raýatlara salgylanyp habar bermegine görä käbir adamlar soňky çilim çäklendirmelerini ýurtda dowam edýän ykdysady krizis bilen düşündirýär. Beýlekler bolsa bu çäreleri pandemiýa sebäpli serhetleriň ýapylmagyna ýorýar. Ýöne meniň pikirimçe ýurtda çilim sewdasynyň çäklendirilmeginiň sebäbi bütün dünýä saglyk guramasynyň hünärmenleriniň Türkmenistana edýän sapary bilen baglanşykly diýen garaýyş has dogry diýip ozalky sewda resmisi Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Çilimiň muňa näme daxyly bar diýip soraýansyňyz diýip ol soragly ýüzlendi. Şu wagtda çenli Türkmenistana çilim keşligiň azlygy öňe sürildi. Ýurtda çilim çekýän adamlaryň statistikasy 5-8% aralygyny görkezildi. Inni häkimetler awraýy elden bermejek bolup çilim ýok, çilim keş ýok diýeni häňne öz beren statistikalaryny dogry ýaly edip görkezjek bolýarlar diýip öňkü sewda resmisi Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurrun döşlükde aýtdy. Bütün dünýä saglyk guramasynyň maglumatlaryna görä Türkmenistanyň her 12 adamdan bir adam çilim çekýär. Bu ilatyň 8%-ni deňelýär. Finçiler bu sanlaryň hakykaty gabat gelmeýändigini aýdýarlar. 2014-nji ýylda bütün dünýä saglyk guramasynyň şol wagtky baş direktori Margaret Chan prezident Gurbanuly Berdimuhammedowy Türkmenistana temmäki önümlerinden saplamakda bitiren işleri üçin guramanyň ýörüýte sertifikaty bilen sylaglady. Käbir halkara guramalary şol sanly hukuk toporlary Türkmen hökümetiniň äşkär edýän statistika sanlarynyň ygtybarlylygyny sorak astyna alýar. Beýleki tarapdan ýurtda çilimiň sewdasynyň çäklendirilmegi çilim keşleri täze bir enlik bilen tanıştırdy. Azatlygyň habarçylarynyň sözlerine görä onuň gymmat bahasy hemde sewdasynyň çäklendirilmegi çilim çekýän adamlary temmäki dolap çekmäge mejbur edýär. Saglyk hünärmenleri munyň çilimden has ziýanydygyny aýdýarlar. Habarçymyz häkimetleriň ýurtda temmäki sürüp ýetişdirýän adamlara agyr jogapkärçilige çekýändigini habar berýär. Ýöne şol bir wagtyň özünde ol gizlin temmäki sürüp ýetişdirýän we onuň sewdasy bilen meşgullanýan käbir adamlara häkimetleriň howandarlyk edýändigini we şol sebäpden olaryň ýolunyň açykdygyny habar berýär. Halkara saglyk hünärmenleri temmäki önümleriniň şol sany çilimiň adam saglygyna ziýan ýetirýändigini, olaryň ýürek damar kesellerini we demalyş ýollaryny dürli kesellere ýol açýandygyny tasdiklaýarlar.